Gözleriň gözlerme gark bolsaň, Aşyk ýigdi tebip lukman neýlesin. Towlam-towlam gara saçyň çykyp dur, Görenleriň için-bagryn ýakyp dur, Boýna bile il dogasyn dakyp dur, Pikir etmegin gury agaç tandyr diýip. Jeýhun bilen Bäher-Hazar arasy. Jeýhun bilen Bahar-Hazar arasy, Çöl üstünden öwser ýeli türkmeniň, Gülgün çöli, gara gözüniň garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň. Öz hurmatyňyza bir çapar çalyň janana. Ynha, ýek-ýek. Ýek-ýek musawy. Talyp Murady az time Horasan Alef. Hajy Ekinjan salam aleýkum. Emir çadyrnişin az time Aşhane. Dawar wasat Subhan Walla Arýan. bilmek. Dawar kenar toşak Muhandis Galeriýa Dawud Şaýlan. Agalzade. Sen diýmeli däl bolýa. Ýek ýek musawy. Pahlywan Abdullah Iri az time şahristany Simin şahr ba Salman Bak. raqib sarsaht hodeş Milad çadorneşin Mersi, mersi. az time şahristany Aşhane der wezn 90 kilogram در 291 اینم از میلاد چادرنشین Barande Milad Çadırnişin. بنابراین 2-1 به نفع میلاد چادرنشین سرود دان پهلوانان میلاد میلاد چادرنشین چادرنشین. حجت جان چشت روشن بله بله از آقای Taha Parsa. اما مهران پناهی با خیلی adamlar نادر var ki bu کوچیک kanadın نژاد از تیم Kän adamlar devam edecekti. افغانستان بله Kime hormatly adamlar. Taha Parsa, Kasım Tazi. Güreşten tören hükmen til güreşmen. Yine mehriban adamlar Nadir Köçek Nuzat Dabere meydan kim. الان bir olsun. Yunus can kim daveri toşa? Vay Tamam. Görüşümü diýaly Mehran can gel Ve elini galdyryp duran Dilaver Pehlivanly Mehran Penahi az tim Khorasan Alef ve bu elini galdyryp duran Dilaver Pehlivanly Nadir Küçük Nijad az tim Afganistan. Afgani'den arasında gelen kim bilen mi? Nadir Pehlivan Yani dedim ben. Taha Parsa, Kasım Gazi, Seyid Halili, Penahi Keramet az Mamizade, تیم الف خراسان شمالی Seyid Halili, رقیب Keramet سرسخت Mamizade. خودش نادر کوچک نژاد Seyid Halili, Keramet Mamizade. Amade başan. زمان باقی مانده یک دقیقه امیر چادرنشین طالب مرادی Hadi Selimi, Bekir استغفر Ahmet الله یا Muhammed. الله ماشاءالله. Berekallah. Yek, Afgani Nadir şayet Köçek İran Nuzat. Digo. Yek imtiyaz. یک هیچ به نفع نادر نادر کوچک کوچک نژاد. تقدیر و تشکر ediyorum تمام پیشکسوتlardan خلیفه‌lardan سبزپوشان نیروی انتظامی کادر پزشکی شبکه بهداشت هلال احمر şuralar, dehyarlar, bağışdarlar, mudirler, mu'temedler, پیشکسوتlar, xayrlar, ahun, işan, ulamalar, talebeler, alel husus şu جشنواره بانی بلندگانlar, مدیر ورزش جوانان، مهندس مشهد بلیادیزاده و همچنین عبدالباسط کوسه قراوی و جهان پهلوان قاسم قاسمی yine de cetvel doganlarına امامجان سرشار و Öz ustadym Halife Halil Puştiban Tamam. ve ashaby risale hemmäňizden takdir teşekkür edýän. Ejriňizi Allah Tagala bersin. Hadi Selimi بعد از این کشتی نوبت شماست هادی سلیمی بشیر احمد محمدی وزن 80 80 ما تمامش کنیم هادی سلیمی بشیر احمد محمدی Sag bolsun. Şu göreşi alyp baryjy doganym, ustadym Molla Etrek hoja Salman Köl bilen Ruhulla Hadymy. Ya Allah! Ya Allah! Mehran git. Emir Çadırnişin Dawary Wasat Pahlewan Yunus Toraç داور کنار خلیفه عدن داده نظری از شهر دومان بلدان Hadi Selimi اول Beşir Ahmet شکر داده رجب Şöyle داده ببندی حمید جان Al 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 Berekallah Şöyle berekallah Ha Berekallah Durma Durma Tomaşilerin اما در تشک دو طالب مرادی با امیر چادر نشین داور وسط یا الله ماشاءالله یک یک مساوی مهران پناهی با پهلوان نادر کوچک نژاد زمان باقی مانده یک دقیقه و سی ثانیه Taha Parsa, Asim Khurasani به قاسم داجی از گنبد بعد از این کشتی هادی سلیمی بشیر احمد محمدی وزن 80 Birazcık göreşe sorak verelim etmek dedi ustad. Entek näçe wezn dur ha. Vay siz kimin ama? Nereden takıyorsunuz? Hey Nadir. صد بالای صد پیاتی هایی زمان باقی مانده یک دقیقه و سی ثانیه. تقدیر و تشکر edýän عکاس و فیلم بردار doganlar heyeti geçen yılda zahmet çekti doganlar Eydi ve همچنین عبدالخالق یلغی و همچنین جلال محمدی و کمال جان یزدانی Emma ileriki görüşte Nadir Pehlivanı kahraman olur mu ya Mehran Pehlivan? Berekallah. Hey şunun önüne geçmeli mi? Şunun önüne geçmeli mi? Bilinmiyorsun. Çalady. Doğru ortada sizin vaqtamadyňyz ve durdum akıllı. زمان باقی مانده یک دقیقه و سی ثانیه Allahu Ekber. Ahir aldın ha. Vur kelleleri. Sağ tamaşa edelim. Tamaşasını görelim. Bile. Ne Mehranı Nene, nene kayıt verdim kadın şuraya kule verdim. Meydanına yıkın pehlivanı Mehran Penahi. Timi Khurasan. خراسان شمالی الف تیم مهران پناهی Mehran'ı Penahi beri kella. اما قاسم دازی بیتابی قاسم دازی دوان دوان داره به سمت تشک میاد آقای هادی سلیمی با رقیب بشیر احمد محمدی سخت خودش طاها پارسا شاگرد نعمت الله پارسا از تیم خراسان B. Ynha bu elini galdyryp duran Dilawer pälwanlar Kasym Gazy Şähristany Gombeziň timinden. Oňa garşy gelen Dilawer pälwanlar Gökje köýnekli Taha Parsa az timi Horasany B. Dawary Wasat Halyfa Atnadady Nazary we Dawary Kenar Pälwan Ýunus Toraş. Seýidi Halili az timi Semnan, Keramet Mamizade az timi Horasan, Hişmet Çadyrnişini Mehran Turaç. Zaman Sedeýge. Dawary Wasat Subhan Arýan. İbrahim Pehlivan az timi Çalus. İbrahim Pehlivan با Taha قرار çekti. Abdülmuttalip İlahi Kayyum Bahaduri. Ercan Arifa, Ercan Arifa. Bir Hadiye Selimi'nin Hadiye Selimi'den meşrefim katma. Hadi Selimi vezne haştar. Bile mevlüt görüş bu. Hadi Selimi'yi der okuşa. Beşir Abdel Hadiye Selimi. Bak şuna. Vezni çend اینا 75 Hadiye Selimi. 80 80 شو بشیر افغانستان Beşir Hadiye Ahmet Selimi. Muhammedi. Hadiye Hadiye Selimi. Selimi. Ruhullah Hadimi. Ha. پیروزی رو طالب مرادی با امیر چادرنشین در تشک دو و در تشک یک تیز پر پهلوان قاسم دازی بلند تاها پارسا Ha. وقت باقی مانده 10 ثانیه سبحان آریان. Berekella Talib Muradi. برنده طالب مرادی از تیم الف خراسان شما Barındı Pehlivan Talib Muradi. Şuna da verelim Timi uğraşıyorum. Khurasanı El. Öğrener قاسم misin? جان اماله قاسم طه جان با Talip öğrenirsen Talip. Arifi, Ruhullah Hadimi. Seyyid Halili از تیم سمنان کرامت نمیزاده از تیم خراسان حشمت چادرنشین و مهران تراش ابراهیم پهلوان لطاها قرارکردی عبدالمطلب الهی لن قیوم بهادری زمان باقی مانده یک دقیقه برای قاسم دازی و طاها پارسا اگر در یک دقیقه نتیجه نداد به صورت کمر به کمر سینه به سینه قفلی یک دقیقه تایم اگر در قفلی هم نتیجه نداد این رقابت سبک وزن به عنوان سکو- صعود کننده این رقابت اعلام خواهد شد سی ثانیه زمان باقی مانده Onlar hürmetli adamlara Tevfiki aramda pehlivanlar her bir yıkta gayreti düşekte veriştiren pehlivanların her bir yıkta finale ده verişiyor. ثانیه زمان Yine Gökçe Kayıklı'nın elde attıran pehlivan Beşir Ahmet Muhammedi Afganistan'ın timinden. Hem Akçı Konaklı'nın وقت تمام meydana görülüp duran pehlivan Hadi Selimi Semnane Cumhuriyet İslamı İran. Semnan'ın timinden Bir iki tane çakır batmadan madem acep düştü yani Hadi buraya. Selimi Ruhullah Kadimi Talip Muradi Arkadaş, ben bir de çevirdim amadı abi. olmalı. Ercanlarda damdır verdi, edamelerini damdır verdi. Okudu ahim. Seyid Halili bilen Keramet Memizaде. Hişmet Çadırnişin bilen Mehran Turaç, İbrahim Pehlivan bilen Taha Qararketli. Abdülmutallib İlahi bilen Qayyum. Aynen. Vallahi öyle. Kasım Benim. Taha Pehlivan در دوشک دو هادی سلیمی از استان سمنان با پیراهن سفید و پهلوان بشیر احمد محمدی با دوونده آبی شال سفید از کشور افغانستان داور تشک جهان پهلوان یعقوب پهلوان زاده. داور کنار کمال یاسیری. Şu-da gapdalynda mydam. Hadi. Beşir Ahmet. Ýa Beşir Ahmet bir zat et şuny. Berekella. Amma. Awadan göreşýän pälwanlar. Tekir aramly her bir ýeke finale Ya yarışar. Allah. Bezen Daşşıcan. Heý! Allah. Bir teşvik etdi mi adamlar? Şöyle bir mübarekeler. Ha. Daşşıcan از راه دور آمدی چنان صبور آمدی خسته نباشی بزن فن تو.